Türkmenistan'da maýnet ulgamyny östürmek üçin maglumatlar işläp taýýarlaýan merkezler dörediler. Türkmenistan ýokary önürjülükli hasaplamalar, şol sanyna kriptovalyuta ulgamy üçin maglumatlar işläp taýýarlaýan merkezler döretmek boýunça halkara kompaniýalar bilen gepleşikler geçirýär. Bu barada energetika ministri Annagelle Saparov Akşeherim Aşgabat adly halkara maslahatda eden çykyşyna belledi. Türkmenistan dünýäniň teknologik meýillerini ýyly derli goşulýar. 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap virtual aktivlar hakkında kanun güýje girdi. Ol kriptovalyuta miningini hemde kriptobirjalaryň işini kanulaşdyrmak üçin hukuk binýadyny döretdi. Bu ugry durmuşa geçirmegiň çäklerini häzirki wagtda ýokary önürjülükli hasaplamalar üçin döwrewap maglumatlar işläp taýýarlaýan merkezler döretmek meseleler boýunça ugurdaş halkara kompaniýalar bilen deslapky gepleşikler we duguşşyklar geçirilýär diýip ol nygtady. Saparov gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar Türkmenistanyň paýtagtyny bilelikdäki energetika we teknologik taslamalar durmuşa geçirmek boýunça dialoga çağırdy. Täzeliklerin ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.